asmanım atuda yurdum parahat diýmek bilen Türkmenistan düzelenok. Bu zatları düzetjek hökümet işgärleri, organlar adamları ezmek, para almak bilen başagay. Tebäbi olara yeterlik derecede büdjetden pul verilenok. Büdjeti Gurbanguly Berdimuhammedow öz bähbitlerine ulanýar. Meselem guruluşy edýär, ýetahana. We büdjetden guruluşy üçin pul alýar, artykmaçyny öz jüýtüne goýýar. Şu ýagdaýlar şeýle dowam etdi. Bidem asmany matuda diýip ağaçlaryna gedip görsek, onda bizi özüni dolup bolmajak ýitkilere getirer. Goh, galmagal, uruş soňy. Ondan şu zatlaryň öňüni almak üçin biz dilde, hereketde şu jinayatlara özümizden garşydygymyzy beýlik watandaşlarymyza görkezmeli. Anam döretmeli. Şeýle anam dörese soň bilen agdybirlik dörer. Agdybirlik dörer we biz jemgyýet bolarys. Jemgyýet bolup şu ýagdaýlara öz täsirimizi ýetiririz we Türkmenistany düzelteriz. Şonuň üçin her birimiz hökman garşydygymyzy görkezmeli. Özümizden barlygymyzy görkezmeli. Sağ olun.